أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hormatly musulman doganlar, Allah'ın tebarek ve teala novataqı cumunu ediyen ve etçek taadu ibadetlerinizi, etçek dua dileklerinizi ödergahına kabul eylep, kıyamet mahşer gününe rahmet edip radi ol Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail eyleyen bennelerinden aylanırsın. Hormatly musulman doganlar, inşallah geçen vaqtimizde halka diyan berýän ol tany uluguna barada wagtymyzy açypdyk we şoň 4 sanyny aýdyp berdik. Birlenjisi prosentina pul alyp bermek, ikilenjisi hem isrif etmeklik, her bir zatda zaýaçylyk etmeklik we üçülenjisi de hay-höwesiň nefsiň islen zadynyň ýerine düşüp ona boyun bolmaklyk we dördülenjisi de özüňi öldürmeklik, özüňe kast etmekligiň ulugunalar, şol ulugunalar barda aýdyp beripdik ayet hadisler bilen. Her birine Kur'an-ı Kerim'de ayet o Peygamber sallallahu hadislerinden aýdyp beripdik. Inni şonuň dowamy inşallah 5-lenji halka diýan berýän ulugunalaryň ýene-de biri 5-lenjisi zalimlige meýil etmeklik. Yani zulm etmeklige aňarda dursun, şol zalimlige meýil etmeklik. Inni zalimlige meýil etmeklik diýileni pikir etmeli däl. Ha zalim bolaýno, zulm edeyno diýip meýil etmeklik zalimlige meýil etmeklik düşünmäň, olam belli zat meýilligi. Ýöne şonuň başga da bir görnüşi we biziň kast etmeýän bir görnüşimiz amma inşallah onu meştin. Zalimlige Allah Teala Kur'an-ı Kerimde zalimligi etmeklige aňarda dursun. Edil zinani Allah ýerine gelýär. Zinani etme diýip aýdyna Allah Teala. Zina goloýla şaýma etmege aňarda dursun. Töweregine de baraýma diýär. Zalimlik de aýnan şon ýani zalimlige daima zulm edäme diýen hakda zalimlige meýleme dämegin, pikireme dämegin diýär. We Kur'an-ı Kerim'in Hud surasynyň 113-nji aýetinde Allah tebaraka ve taala aýdýar: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve la terkunu ilellezina zalamu fetamassakumun nar." Ey musulmanlar, siz zalimlere karşı meýil edäýmen, men sizi oda taşlarını ya. Yani zalimlige karşı, zalimlere karşı meýil edäýmen, zalimlerin ýanyna boljak bolup, zalim boljak bolup, zalimlerin haýyryndan haýyrlanjak bolup, olarda haýyr bolmaz, emma bir zatlardan haýyrlanjak bolup, şolara tarap meýil edäýmen diýe. Zalim bolmaklygyňa gurrun aňarda dursun. Eger meýil etseňiz zalimlige, men sizi oda taşlarını ya. Na'udzu billah. Ot diýilýän zat gaty erbet zat edi jemaat. Ýöne dowduk diýýär. Allah saklasın. Bir sekundunu bile görkezmesin Allah Teala. Adam aleyhisselam yerde yaşa uğranına ilki yere soğuk gelenine Allah Teala Allah'ı ve Cebrail aleyhisselama niyaz edenine Allah Teala Cebrail aleyhisselam var doğduktan diye bir diye o sonra diye ert diye yıllık diye. Sonra doğdukun perişesine varıp Cebrail aleyhisselam kuncu alak ot bir yerde adam üşeye diyse neme yeri eretecek oluyor mu diye vay diye. Malik aleyhisselam doğduğun periştesi näme yer eretjek bolýarmy diýip şu diýişi ýalan Allah Taala ýa-da dogry aýdypdyr diýip bar zerre ýalan sonra diýdi. Bar zerre ýalan sonra bir tüm walan gyjaý iş düşene bir tozgojuk bolmazmy? Şu tozgoý aljagyň sonra ýa doğduğun periştesi berenne şunu diýär yer şardy diýär suw kendir diýär ýerde diýär. Şu diýär öňden çykan suwy salyp sowap öçün görnüşini ertkiniň diýär. Cebrail aleyhisselam bir umman, akyan olsa gelip soktu gaynaya diye. Şey deyip öçürlön görünüşünü Adam aleyhisselam'a getiriyor. Öçürlön iyileni bizim tanayan odumuz öçünden sonra bir duman tüsse çıkıyor. Ama doğduk odunun zerre alcanın yer şarının yüzündeki hemmesi vasalından naki öçün görünüşü tüssesi bizim şu tanayan odumuz şu tüssesi. Zerre alcanın yer şarının yüzünde uluğa dol. Barsı vasalınıp olam soksa gaynaya diye şey zordur öçürlen görünüşünün tüssesi şu bizim tanıyan odumuz. Şonun zerre alcanın dünýäň ýüzüniň suwulen öçürlen tüssesine gaynan bir suw innamyna dökülene nähilek. Allah saklasın. Allah tebaraka taala näme diýär? Rabbena bize öwre diýär, şeýle dile etýär. Rabbena ey Rabbimiz, atina fid dunya hasana. Şu dünýämizde hasanat bilen aýlandyr.
ve fil ahireti hasene. O dünyada hasanat bilen aylanlar. Bolly bir rahmetke ya Rahman Rahim diýeýärler şo taýda. Şu dünýä hasanat bilen gowluk bilen aylanjak bolsa, o dünýä hasanat bilen aylanjak bolsa, o iki dünýä hasanat bilen aylanjak bolsa gowluk dämi? İzinden aýratyn aýdýar waqina. Araplarda qidimek sakla diýmek. Ne bizlik goşulma. Waqina we sakla bizi azaben nar. Narın azabından. Özü ögredi otuyor. Bu dünýäň o dünýäň gowlugyny diledi ya, bu dünýäň o dünýäň gow boljak bolsa dowda hoduny görmeler bolýar. Şonda da dowdagyň şiddetli bir zatlygyny düşünürjek bolup, dowda hodundan bizi saklawer diýip diledi ya bize. Şondan aýratyn dilek edin diýe. Şoň üçin Allah saklasın. Zalimlige meyletdinmi? Oda atarın ya. Hudaý saklasın. Indi şu meyletmeklik ediýi jemaat üç görnüş bolýar. Birlenizin bil mevedde diye. Yani şolar bilen dost olmak, kimler bilen zalim adamlar bilen dost olmakluk, şo meyletdiň şol. Zalim diýilende de pikir etmeň bir ejidin ýakabyndan turup agdynyň üstüne, dulugynyň üstüne berip duran adam diýip pikir etmeň. O da zalim. Emma halka ziyan berýän zadyny, juýsynyň pulunyň galňamaklygyny nefsine uyup pulun köpölse bolýar. Halka ziyan bolsa bolup geçdi diýip arak satýan, veya triye gereğin satyan, çilim satyan, şo da zalim şol. Zulüm ediyede. Ya olmasa men iyile diyan edeme, iyile veremek, özüme ediyanip, özüne ara gıçıp, özüne çilim çekyen, özüne nasatyan, o da zalim şol. Allah'ın veren bu emanatını, bu 12 sünnünü zulüm etmekliği, onu tüssevlen veya nasiliyen haramdatlen qabartmaklığı kim sana ruhsat verdi? Allah emanet edip verdi. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ İnsanları ve cinleri meni özüme avadet etmeklik üçün yarattım dedi. Seni şu 12 bedenini, 12 sünnünü, şu bedenini, aklını, şu elini, ayağını, şu vücudunu bana avadet etsin deyip yaratıptır. Ve arkayın avadet etmeklik üçün de dünyanın senin hizmetinde koyuptur. Şunun için Allah takladın, çilimdir, nasır, araktır diýilýän zadi, haram işi etmeklik de özüne zulmetmeklik. Şoň üçin şol işde meýin etmeler o da zalime girýändir ha. Birlenjedi zalim bolan adamlar bilen tiriyek gereğin satyan adam o da ejide ganim bolýan adam ya da prosentle pul alyp berýän adam şolar zalim şolar şol. Şolar bilen dost bolmaklyk hem zalimlige meýil etmeklikdir diýe. Ikilenjidi zalimlige meýil etmeklik. Ikilenji görnüşi mudahine diýipdir. Yani şolaryňky ne hakam bolsa, şolaryňky ýalňşam bolsa, şolara yaranjak bolup, şolara gowurjak sözlerini aýdyp, şolar bilen hemise sumeýli gurwaga bolup ýallaklap ýörmeklik, o da zalimlige meýil etmeklik diýipdir. Üçüncüsü, rıdan bi a'malihim. Yani olaryň edýän, zulm edýän, tiriyek satýan bolsa bilmedik sanan bolup, zalimligine sesini çykarman şolaryň edýän zalimligine rady bolmaklyk, o da zalimlikdir diýipdir. Zalimin zulm edennäki zulmüniň gurrungydan aňa diýjem ha. Töweregindäkilen şoňa sesini çykarmaýyşyna gurrungy diýe. Şonu zalimlik bilen hatap edip otur Allahu Teala. Şoň üçin Allah saklasyn. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde näme diýär? Men da'a li zalimin bil baqa'i faqad ahabba en yu'sallaha fil ardi. Bir adam bir zalim üçin şu adam entek ölmesin, kän ýaşasyn. Yani bir zalim üçün dilek etse diýär, şu adam o ýaşy uzun bolsun, o kän ýaşasyn, ya plan bolsun, biziň aramyzda boluversin diýip doa dilek etse diýär bir zalim adama diýär. Şol adam Hudaýa günäkar bolar diýipdir. Bilip oturýarsyň tiriyek gereğin setýän bir haramzada bir pirton baligan birdigini, sana bir sadaka eden kişi bolanmaly, çünkü götüne düşülüp böwürleriniň birini türmäge düşýägini bilýär. Senne takbasyran bolup elini seren olup Allah dilek edýän şol adam günäkardyr diýipdir. Ya bilýän haram iş edýär. Allah saklasyn. Şo haram iş edýän adam hem zalimden hatap edilýär diýe jemaat. Düzetjek bolmaly, amma Allah saklasyn töweregine bolaýmanlar. Sufyany Sevri hazratları bir gün oturýan ona sorag berýärler. Bir zalim adam çölde suw öljek bolup ýatan bolsa diýipdir. Şoňa suw bermelimi ýa-da bermellämi diýipdir. Sufyan Sevri hazratlarının. Olan bermeň diýipdir, bermelle diýipdir. A bermeden ölýär diýipdir. Ölü bersin diýipdir. Ölse bir zulümden utularsyňyz diýipdir. Allah taklaryň şonuň ýaly zalim adam erbet görýär diýjem.
Ana Allah Taala'nın halka diyan berýän 10 tane günä diýäniniň bir ýerde aýet-i kerime o hadis bilen eşitdiňizmi? Zalimlik eken we zalimlige meýil etmeklik eken idi jemaat. 6-njy 10 tane günäniň biri idi jemaat. Ene ataňa gaşyňy çıtmasızlyk. Allah Taala bolsun, ene ataňa gaşyňy çıtmaklyk ana şol ulu günäleriň biri idi jemaat. Allah Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'in İsra surasının 23. ayetinde şöyle diye: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima." Sen ene atağına uf dime, olara gaharlanma. Sen olara hemişe yumşak, mehriban gep ayt dipdir. Edi cemaat, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı değil mi? Bir kelam aydılmalı. Kur'an içinde bir aydılan kelam Allah'ın sözü değil mi? Bak, kelam deyip bir cümle aydiyat, bir sözü aydiyat. Plandat, bir dil bilen, harfler bilen cemlenip bir aydılan bir sözü aydiyat. Ama bir adam bir nattan bizar olsa, uff ediyenler. Sözlerle bizarlığı anlayan bir zat. Allah öz kelamını kelam boyunca değil, insanın kelamını değil, insan bizar olunna kaydan uffullamasını Kur'an-ı Kerim'in içine salıp şonun yali Allah Teala ene ata hormat etmekliğe önemseyenliğini bilir ya. Ene ata ayrıtın ünsveriyenliğini bilir ya. Hatta Kur'an-ı Kerim'de inşallah vakti gelse, Allah yol verse, o mescitte bir aydıptık, inşallah bu mescitte de ederiz. Ene atanın çağanın önündeki nesatan hakkı var. Çağaların da ene atanın önündeki nesatan hakkı var. Sonra alim adamlarımız bir hususa üns veriptirler. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ene atavarada gurrun açsa diye hükman özünü ibadet etmekliğin izinden getiriyor diye. Hükman. Yani özünü ibadet etmekliğin öğüt izinden ene tağda da yaxşılık edin. Yani özünü ibadet etmeklik bilen barabarını görüptür ene ata hizmet etmeklik. Yeni bir mani ene atağına nerede ettin mi bana ibadet edip oturma deydik şu. Zaten en atan nerede vardı menden ibadetin kabul edemek deydik şu. Şunun için onu göğün ne demekle anarda dursun. Uf deyip şuna ne? Sen uf diyen sonra eden aktel ediyen gidip onu. Mece can, me kalksam ediyen yönü şu uffurlar ediyen. Etmeyenin urrunu değil, şu ufu bile diyeyim deyiptir Allah Teala. Yumuşak kol, yumuşak söz ait deyiptir. Allah'ın Resulü hadis-i şerifinde ne diyor? Euzu mineşşeytanirracim. Rıdar Rabbi fi rıdal valideyni ve sahatuhu fi sahatihima. Hudaýyň razılığı ece qakan razılığına, Hudaýyň gazaby ece qakan gaharlydyr diýipdir. Eneň atan razı bolum Allah senden razıdyr, eneň atan gaharlanmy gün köşeşdirjek bolgun çünki şol wagt eneň atan gaharlanan üçin ejen Allah Rabbimiz bize gaharlanıp duranlar diýip düşünmeli. Eneň atan gaharlan ay bolýa bir salymdan köşeşdirdi diýip üns bermen deýusluga salyp gitmeler. Enem atam mena gaharlanıp duruşmagal. Men bir yer çıksam Allah'ın gadaby galyp duruşmagal. Allah gahar gelip dur. Mena Allah'ın gadaby duçar olaýmasyn diýip şu en atan gaharyny köşeşdir ki Allah'ın gahardan köşeşsin. Yine de Allah'ın Resulü aýdýar: "Kullu zulmin yuakhirullahu ma şa'a minha illa uquqal walidayn." Ena ata berlen eziyetin günäsinden başka hemme günäniň cezasyny Allah Teala ahirede goýar diýipdir. Diňe şu ena ata berlen azabyň cezasyny derrew şu dünýäde berer diýipdir. Galan günäleň hemmeni kıyamatda dogdaga ýakyp görkezek bolsa, ena ata zulüm etdiňmi diýipdir. O taýda gurrunsyz ol, şu taýda da ujuny görkezer sana diýipdir. Peygamber sallam hadisi. Ýene bir hadisinde Peygamber näme diýär? Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Siz ece qaqaňyza hyzmat edin. Olar filan, sizin de oglugydyňyz, soňra sizi filar diýipdir. Edenin alnyňa diýmeýän türkmen ağa. Tarihte durmuşymyzda häzirki wagtda görnýär en atadyna zulmedeniň hukman çağalary edýär diýendir. Şu en ataňa zulm etdiňmi, hukman şol adamyň çağalary
Hükman bir zady zulmedip bagryny ýakýanlar şol adam. Şoň üçin çağılaňyzdan hödür görüňiz gelse, ejeňide qaqaňyda erweden bolsalar hödür görkezin. Bolu biler bir häsiýetine merakdyr, ýene bir zatdyr. Namazsyzdan bolsa hödür görkezin, namaly bolmaklygyna dalaş edin. Allah'a yalvar. Ya Rabbi, men kiçikam, men sana namaz okap secde edip ibadet sen tanayan, şu tanamaklygy maňa nesip etdiň, şükürler bolsun Allah'ım. Ýöne meni şu kiçikam men dogrun, maňa terbiýe beren, maňa hawa hyzmat eden, meni kiçikam söýün. Allah'ım şu enamatama senne söýgül bol. Belki günahkardır, belki erwet pikir vardır. Sen şunu dogry ýoluňa sal ber. Senin güýjüň yetmejek zady ýok diýdi. Enaň ataň erwet ýolly bolsa şaýat, sen Allah'dan olaryň dogry ýola gelmekligini dilemeli. Çünkü ol sen eneň ataň, iň mukaddes zadyň. Peygamber aleyhisselam yine hadisinde aýdýar: "Men daraba abahu faqtuluhu." Haýsy bir adam qaqatyny ursa diýipdir, şonu öldürün diýipdir. Beýdi gidip öldürmeli zat ýok. Enatasyny bir qaqatyny urdumy diýipdir. Şonu öldür diýeni, şol adam diýirlige laýyk däl. Şol adam misli men ummatumda däl, ölü ýalypdyr. Ýok hasap edin şol adamy diýipdir. Bir ceset şo diýipdir, adam dällikdir. Şoň üçin Allah saklasyn, enataňyda hemişe mehriban bolmaly diýjem. 10 sani halka diýan berýän günahnyň 7-lenjisi edi jemaat aýbagy tarmak we gıybet etmeklik. Bir adamın aýbyny halkdan bir aýyp gözlemeklik, bir kusur gözlemeklik, bir kemçilik, nerede kemçiligi waka diýip kemçiligini gözlemeklik, oşo tapan kemçiligini de ýeňsesinin gıybatyn etmeklik Allah Taala bize haram edipdir. Ve Kur'an-ı Kerim'in Hucurat surasynyň 12-nji ayetinde Allah Taala şeýle aýdýar: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tejassasu ve la yaghtab ba'dukum ba'da." Sadakallahul azim. Ey musulmanlar, bir-biriniň aýbynyň ýzyny gezmeň. Bir-biriniň ýzynyň gıybet etmeň diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisde bu ayet-i kerime barada näme diýär? Bismillahirrahmanirrahim. La taghtabul muslimina faman igtaba akhahul muslima jaa yawmal qiyamati wa lisanuhu ma'udun ila fiha la yukhalliluhu illa afullah. Ey musulmanlar, haýsy bir adam musulman dogonunyň gıybatini etse diýipdir. Şol adamy kıyamet gününe getirip dilini süýündirirler. Udyn edip ýeňsesine duwerler, daňarlar udyn edip ýeňsesine. Hudaýyň özü bagyşlamasa onuň dilini hiç kim çözüp bilmez diýipdir. Nauzu billah. Bir adamın aýyby bolanyna başga bir plan aýyby bar eken diýdimi? Ay beýle däldirler. Şaýat senin bilýän bolsaň, senin bilýän, senin gördüň aýdy görmedin. Ay beýle däldirler, biz ýalňyş düşünen bolaýmaly. Biz ýalňyş pikir eden bolaýmaly, şoň aýbyny ýapjak bol. Howala plan tüýdülekenip tasdiq edip gıybet edeni gıybatyny goşulma. We oňa da gıybet etmeligi tawsiýe et. We tawbe etmekligini tawsiýe et ki kıyamet gününe dili süýündirilip ýeňsesine çolanmasyn. Nauzu billah. Ene diýjem, şonuň üçin gıybet etmeli däl we adamyň aýbyny gözlemeliler. Hazrat Ömer radıyallahu anh halife döwründe, emirul müminin döwründe bir häsiýeti bar eken. Özi emirul müminin hüküm edip beren adam. Gijelerine şäherde öz garawul bolýan eken. Günümizde patrullary bar, şoň ýaly öz garawullar halkyň içinde Medine'sine aýlanyp ýören eken. Nirde näme bolanak, nirde näme bolýar, nähili ýagdaýlar bar, aýlanar ýören eken. Hazrat Ömer radıyallahu anh bir gün yanına Abdurrahman beni Avf diýilen bir sahabany alýar. Ýörsen maňa şu günniýe bir sowap gadan maňa ýollaş bolýar. Aýlanyp ýörkäler, görýärler, fereseler bir öýde ışık bar. Gece her kim yatyr, onda ışık var. Onda Abdurrahman beni Avf'tan Hazreti Ömer radıyallahu anh soruyor: "Ya Abdurrahman ya, şu öy kimin öýü diýär?" Olam jogap berýär: "Ey emirul müminin, müminlerin emiri, bu öý diýär Rabiye beni Umeyye beni Halaf diýilen adamyň öýü diýär." Onda Hazreti Ömer aýdy: "Ha, ola bir açyk diýär, aragçyan adam bolup tanalmaly ýa. Tawbe musulman bolsa da diýen teňem taşlama ýanly gurrun edilýär bolýan. Kapılarım çala açıqraken, ışığırlayan. Şuma halam şul aragıç oturanlar ya Allah şular. Hani deyip yöre verecek ol ya. Niyeti barıp ceza vermek, urmak, kâyemek, fövmek. Abdurrahman beni Avf ya Ömer diye, ya emirul müminin dur diye.
Näme boldy diýen ayet aýdýar. Qad atayna ma harramallahu anhu diýär. Ýatla diýen nämäni? Biz şu wagt Hudaýyň etmediýen işini edip oturýar. Allah Teala diýär bir kimsäniň aýbyny agtarmaň diýdi diýär. Biz şumal şoň aýbyny agtarmaklyk üçin marýasy aýata garşy gelýär diýip saklady diýär. Emirul müminin ayet aýdylan wagtyna semi'na we ata'na eşitdim we boyun boldum diýip ýüzüne öwürdiler diýär. We ýollamaslaga etdiler şonu şu aýbynyň üstüne barman aýbyny agtardyňda aýbyny gözläp barýada. Bak ara geçip oturýar, belli görünüp dur. Haram bolan işe de oturan namazda aýbyny agtarıp üstüne barma diýipdir. Ayette Allah Teala aýby agtarma diýip aýdýar. Git başga uğrun çağır. 3-4 tane olup içip oturan mordalar 100 tane adam çağır, şu 100 tane adam için olan mordan hemmesine şoň günäs bardy aýt. Wagdat käye başga uğurlaryny tap, ýöne şoň aýby açylmasyn we şoň gıýbaty edilmesin. Şaýat sen oň aýbyny açsan ertesi gün okman gıýbat eden bir tabur diliň sedinden çoroljak bolanlar tapyljak da ertedi. Şoňa sebäp bolaýma aýnyp aýbyny agtarmanlar. Hazrat Ömer radıyallahu anh ýygyna gaýdypdyr we başga uğurlaryny gözläpdir. Başga uğurlaryny tap şol adamyň şol iş etmekligini öňüne engel bolupdyr. Sesini çıkarmanam galmanlar hamyny bilmeli. Şoň üçin aýyp gözlemeli däl adamdan we aýyp gözlemeýşiň ýalyda gıýbatyny da etmeli däl. Ayet-i kerime we hadis bilen eşitdiňiz haramlygyny, jezatyny da eşitdiňiz. Nauzubillah hemmemiz şu işlerden Allah Taala öýüd gorasyn. Halka diýen merýän 10 sany günäniň 8-nji edi jemaat agdalalyk. Agdy birlikden daşda durmak, düşünjäň ters düşmekligi, düşünşip bolýaka, garşydasyň saňa näçe ýalňyşam bolsa, sen şo taýda aklyň ulansaň agdalylykdan gaçynyp bolýaka-da kibaryňdan aýrylyp bilmän, o kimay diýip özüň gedemligiňi ýeňip bilmän, ulumsuluňy ýugdup bilmän, sen hem oňa öz garşydaşlygyny bildirdin, agdaly boldun. O saňa bir zat diýdi, şaýat onkuýangyşam bolsa, şo taýda sen öz hakyň baram bolsa, agdylyk üçin, şu agdalyk bolup, düşünşmelik bolup, bir tupan turmalyk üçin sesini çıkarmada ýugdunna ýamanlyga ýagşylyk etdi, zulmedenin günäni geçdi. Gaýt. Agdylyk üçin. Allah senden razı bolar inşallah. Amma yok diýip ýeňsen senem tuňörtdiňmi, agdaly boldun. Agdy bire taňry bir, agdalanyňy bir, Allah Taala hemmäňe jeza berjek Allah taala. Näme üçin o günäkara diýjek benne? Men ona jogap berdim, o günäkara. O günäkar da bolsa men taňa akıl bermedimmi? Men taňa iman bermedimmi? İmanyny, aklyny ulanyp, geçirimliligi unutmadan, geçirimli bolsaň Allah söýýärdi, men rızam üçin şu geçirimlik adamy ädäýmeli keniň diýsen näme diýjek? Allahu tebaraka we taala agdalylygyň garşysyna çykyp Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran surasynyň 123-nji aýatyna şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Wa'tasimu bihablillahi jemi'an ve la teferraku. Sadakallahu'l azim. Ey musulmanlar, bariňiz Hudaýyň dinine ýapyşyň. Yani hak bilip hakyň ýerine algan, ne hak bilip ne hakyň garşysyna çykyň. Yani halal işi edin, fogawy işi edin, haram işden gaçyň diýdigi şo. Bariňiz Hudaýyň dinine ýapyşyň, yani takwa bolun. Agdyňy da alartmaň, agdaly bolmaň diýipdir. Öňünden bak, Hudaýyň dinine ýapyşyň diýipdir. İzinden hem agdaly bolmaň diýipdir. Nämäni wurgulaýar Allah Taala? Takwa bolmasaňyz, şu dini İslam'a ýapyşyp, şu dini İslamyň diýeni bilen bolmasaňyz agdy birlik mümkin däldiýdi şol. Ayet-i kerime boyun bolup, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine boyun bolup, hadislere boyun bolup, takwa bolaýmasaň agdy birlik mümkin däl. Din bolmadyk ýerde agdy birlik mümkin däl. 70 yıl komünizm yaşadı. Allah yok diýip iddia etdiler. Allah yok diýip gezdiler. Okuwçy aýlaryna Allah yok diýip öwredildi. Emma agdy bir gowy yaşaly, hemmemiz gördük. Özümüz bilýär, çöp ýerlerip gidilýärdi kapydan. Agdy birlik yaşalýardy. Näme üçin? Çünki ol komünizmiň düýbünde, ol döwleti ýöretmeklik üçin Allah yok diýilse de Allah'ın Resulü olan Resulullah'ın sünnetine göre şol kanun düzdüler.
Komünizmin içinde kiçikaka öyle derdiler, orta uğruna okanlar var orada. Çöreği fiilemeli, özünden la yer vermeli falan. Hemmeti Resulullah'ın sünneti. O Leyli'nin aydanmışsın, oku yine veredi, oku. Leyli'nin aydana onu, senin Resulun aytti. Peygamber Aleyhisselam aytti. Oku, yine oku, sallanacaktan lehede var insan, oku deyip. Ne için şol Allah yok deyilse de şol ağzı birlik yaşalı, çün Resulullah'ın sünneti uygulanıyor. Şon doğruduğunu bilip, şu din İslamsız ağzı birlik mümkün değerliğini bilip Allah yok deyseler de Allah'ın dininden bir kanununa bir zat girdi, edevine bir zat girinli, okuyucu aylarına bir zat girdilli de ağzı bir bolunlu. Ama düğünne Allah bolmansan, orada devam bolmaya. Düğünne Allah barda İslam devamını yitiriyemi. Yitirmez de inşallah. Çünkü Allah kıyamette seni öz saklayacaklığına söz veriyor. Şunun için ağdalalık bir erbet zat, Allah saklan, ağdalalıktan saklanmalı. Ayete boyun olup ağdalalıktan, ağdalalıktan saklanayın, ağdı bir olayın diyen bolsun. Allah näme diýäke ağdı bir olmaklyk üçin. Allah Taala diýen edip ağdı bir olaýmasa ma boljak geldiysen, hana ayet sana Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran surasının 123. ayeti. Hemmeňiz din İslam'a yapışın, ağdalı olma. Din İslam'a yapışman, dinnar olman ağdı bir olmaklyk mümkün nälekin. Dinnar bolun ağdı bir boljak bolsaň. Çünkü dinnar bolsaň Peygamber sallam geçirimli bolýar götür, ağdı bir bolýar götür. Onun sünnetine yerjek bolsaň, Allah'ın buyruğunu boyun bolup Etiullahu ve Etiur Rasul diýilen ayetin içinde ýaşajak bolsaň, çevresinde ýaşajak bolsaň, ağdı bir olmaly bolýar da başga nire gitjeksen. Başka bir ayetinde Allah-u Tebaraka ve Teala näme diýär? Eger sizin ağzıňyz aly bolsa, sizin güýjüňiz gaçar we dawa köpeler diýipdir. Güýjüňiz gaçar, hiç sasyz bolarsyňyz diýipdir. İn merkezi ýüne köy bir zat, ece kaka ağzy bir bolmasa çağalar şu ece kakan filanak. Ece kaka ağzy bir bolmasa çağalar filanak. Allah'ın ayeti. Ağdaly bolman güýjüňiz gaçar we dawa köpeler diýipdir. Şoň üçin Allah saklany diýdi jemaat. Şu aýda bir alymyň jümlesi bar diýdi jemaat. Wagtymyz gysgaram bolsa, şu alym şeýle bir gowy jümle gurupdyr, şonu özümden aýtman, jümlesini özüne gaýny diýdi jemaat. Gatga söýler aýdypdyr. Dünýäniň üstünde dawa döreýär, agdalylygyň näme üstünde döreýänligini aýdýar. Biziň ejizligimiz aýdýar. Dünýäniň üstünde dawa döreýär, şeriatdan çykylyp dünýä döreýär. Biziň hemmemiziň Hudaýymyz bir, Peýgamberimiz bir, Kur'anymyz bir, kavlamyz bir. Näme üçin dawa bolýar? Ad üçin, abra üçin, dünýä üçin. Eger biz dinimize yapışsak, şu zatlar bize gelecek değil. Bize şu zatlar dininden daşlığımız üçün gelýär. Bu zatlara bizim özümüz günäkär. Biz öz dinimizi özümüz äskermeýäs. Ondan gaýrlar bizim dinimizi depeläp ýörler. Bizi Hudaý ümmeti wahide, ýagny bir bitew ümmet etdi. Şol bitewlik göýä bir süýsäniň misaly ýalydyr. Onu hiç kim döwüp bilmeýär. Emma şol süýsäniň ýüpini çözseň, onun çöplerini hatta bir çağa da döwüp biler diýipdir. Eger biziň hemmemiz bir bolsak, hiç kim bizi döwüp bilmedi. Emma biz dağınık bolsak, agdaly bolsak, dinimize mäkäm yapışmasak, hemmemiz öz kellämizde hereket etsek, onna biziň hemmemizi döwürler diýipdir. Edi jemaat, İslam agdywylyk ünleýänligi normal bir 5 wagt namazy amama uýuňyzda göräýin. Allah'ın öz sünneti değil ya yeni bir zatlar illa öz buyruğu olan farz namaz cemaat olan da belli bir yerin iyidine uymaklığı tavsiye ediptir. 20 desede sagat berýän diýipdir. Şunun özü belli olup dur ki Allah Celle Celaluhu biz insanlara agdy bir bolmaklygy ünleýär. We agdaly bolluňmy şeytan aleyhillâne beğenip bizi bir-birimizden aýyrjakdygyna we Allah da bizden näde boljakdygyna ertýär. Nauzubillah Allah görkezmende diýjemaat. Ne diýi jemaat? 10 fan uluganyň fikirlenjesi nämeken? Halka diýan berýän 10 fan uluganyň fikirlenjesi agdalylygy eken jemaat. Agdalylykdan saklanaýyr. 10 fan uluganyň 9-njysyna inşallah bu barada aýratyna muwagdyr. Emma gysgaçyk şu taýda durup geçse inşallah 9-njysyna zina ýakynlaşmaklyk, zina etmeklikdir diýipdir. Allahu Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'in İsra surasının 32. ayetinde şeýle aýdýar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la taqrabuz zina innehu kana fahişeten ve sa'a sabila. Sadakallahul azim. Ey musulmanlar, siz zina yakınlaşman,
zina diýeni bir erbe diştir. Yaman bir yollur, neciflikdir diýipdir. Ayet-i kerime. Bak edi cemaat, Allahu Tebaraka Teala arağı içmeň diýär. Domuz etini iýmeň, ya planda etmeň diýär. Amma ayette zina gelýän, zinany etmeň diýene halama edip beripdik. Näme zalimlik we zina wara gelýär, näme diýär? Zinany etmeň diýmeýär. Zinan töweregine de baraýma. Ve la taqrabuz zina. Etmeňde dursun, goloýlaşaýma. O diýdigi näme diýdigi? Näme üçin imini goloýlaşaýma diýen söz ulanýar. Allahu Tebaraka Taala'nın kast edýäni, şeytan aleyhillâne Peygamber aleyhisselam edi. Ey Resulullah, Allah'ın Resulü diýär. Senin ümmetinden bir erkek we bir ayal ile namahrem bolan halda bir yerde tapylsa diýär. Namahrem nikah düşýän halda bir yerde tapylsalar, şüphesiz üçüncü mendirni hukman waswasa berer. Aýyöne kılaslaşymla, aýyöne dostlarça gürleşýänle, aýyöne işgärimle diýip töweregine baraýmy? Eýder nefsine bir zat üfler, sana zina diýilen zady goloýlaşdyrar, zina diýilen zady ertäýmedin. Yaman ýollar, evet ýollar töweregine baraýma diýär. İnşallah zina barada we arak barada aýratyny günümizde ýaşlanmadyň köplünç agla we böle namalylyň bile taklanyp bilmeýän zady, onuň üçin her barada aýratyny muwagdadyr inşallah bu dösede bir bilgi bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zina barada bir hadis aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâkum vezzina fe in fîhâ arba'u khisâlin yuzhibul behâ'a anil vecihi ve yaqta'ur rizqa ve yuskhitur rahman ve yuhlidu finnâri. Siz zinadan gorkun diýipdir Peygamberimiz. Zinada 4 saniýagda vardır diýipdir. Birlenjisi zina edýän adamyň ýüzünde nur bolmaz, nur aýrlar zina eden wagtynda diýipdir. Ikilenjisi Hudaý onuň ırzgyny keser diýipdir. Üçüncüsi Allah Taala'nın gazaby geler, gahar geler şo zina eden adama diýipdir. Dördüncüsi hemişe cehennemde bolar diýipdir. Nauzubillah. Allah sakladyň edi cemaat. Allah hiç bir musulmany görkezmedin. Şunun ýaly peýgamber we Allah'ny ýigrendirýän bir günäýi hiç birimde görkezmedin Hudaý. Edi cemaat öňem bir wagtymyzda aýdypdyk. Geçen wagtymyzda ýadymyza düşýän bolsa, şu harami zinadır, araktır, haydi bir harami öňe gelse, şunu düşünmeli. Össe diye özüne bat diye. Batık gör, ot. Ötmeyen bolsa, ağırmayan bolsa kesek awasay diye de. Allahu Tebaraka ve Teala biz musulmanlar, iman eden adamlar harami işedenine nehil zady ýaşaýar. Biz musulmanlara gelip häzir uyamada, öňem aýtdym, ýene gaýtalaýan. Biz musulmanyň ejemide, gyýdymyda, uyamada namysyny deýseler, bize ýakma, näil namys edýän. Allah şunça nimet berenden soňra haram eden zadyna bennet ýapyşsa, biziň namysymyzy deýilenine gaharmyz gelşýär, Allah'nyň da gahary geljekdir diýipdir. Nauzubillah. Şoň üçin Allah taklady günah işetjek bolanda, men namysyma degenlerine men gaharym oýunşýaly. Men haram işemdemde men namysymy deýilenine gaharym oýunşýaly, meniň de Allah'nyň da gahary oýunaýmasyn diýdi. Şondan gorka diýjema. Peygamber aleyhisselam zina barada ýene de bir hadis şerif aýdy. O da näme? Men zana zuniya bihi walau bihitani darihi. Haýdy bir adam zina etse, şol adam öz howlusyna sakçy bolsa-da, şonuň özüne de zina ediler. Howlusyny berk baglap, öýünde çoponçuluk edäýse-de, şonda da onuň namysy depelenler diýipdir. Allah'ın halamayan işini edenden soň diýipdir. Tövbe edip gatybyr Allah'dan dua edip dilek edip gedäýmese, hökman şu öýünde diýip giýje unu el tüpeňini gedäýsin howlusyny. Hökman namysyny degerler diýipdir. Çünki ol kişiniň namysyny degdi diýipdir. Ey zaman öňe fişaýyň bolmady bir-biriň arkaňda secde edäýärsiňiz. Gaýrat edin, öňe fişiň bolmady bir-biriň arkaňda secde edäýärsiňiz. Haýşe diýär. Şoň üçin ey cemaat gaýrat etmeli, zina diýilen zatdan saklanmaly. Allah Teala'nın haram eden 10 tane halka ziyan berýän 10 tane günahnyň 10-njysydy näme? Musulmany öldürmeklik. Bir adama gaharyna hakim çykyp bilmän, bir adamyny öldürmeklikdi. 10 tane günahnyň 10-njysy. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in En'am surasynyň 151-nji aýatynda şeýle aýdýar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la taqtulun nefselleti harramallahu illa bil hakki. Hudaýyň haram eden nefsini öldürmäň.
megerem hak bilen bolsa onu öldürün diýipdir. Hak bilen bolsa diýeni namasyna topulsa. Sen öldürmeden o seni öldürecek, öýüňde bir zat ogurulacak bolup ýa namasyna diýjek bolup. Şonuň ýaly ýagdaý bolaýmasa bir adamyny öldürmeň diýipdir Allah Teala. Hudaýyň haram eden nefsi diýeni diýjemaat musulmanyň mali, gany, awry, namusy başga bir musulmana haram edýjemaat. Şonuň üçin Allah saklasyn. Şonuň ýaly ýagdaýlarda şu ýanky agdalan mukaddesatlara dokunan ýagdaýda goranmaklyk neti bilen nemesi ýok ýöne Allah saklan adam öldürmekliň erbesat. Peygamber sallallahu näme diýipdir? Gargapdyr edýjemaat. Gargap aýdypdyr adam öldürene. El-Adamu bunyanur Rabbi mel'unun men hedeme bunyaner Rabbi diýipdir. Adam Hudaýyň guran binasydyr diýipdir. Hudaýyň guran binasyny ýykan adama Hudaýyň lagnaty bolsun diýipdir Peygamberimiz. Allah saklasyn. Yine hadisinde näme diýipdir? Men Hudaýdan, ya Rabbi Hudaý, ey Allah'ım, meniň ümmetimden adam öldürenleriň günälerini bagyşla göri, olaryň günäsini bagyşlajak dälmiň diýip soramda, Hudaý olaryň günälerini bagyşlamady diýipdir. Näme? Sebäbi öz guran zadyny diňe özüniň bozmany haqqy bar. Allah Celle Celaluhuň guran bir binasy bu. Allah'tan başga janyny almany hiç kim haqqy ýokdur. Zulm etmedikçe. Yankıyal namasyna deyip seni öldürmesen seni öldürüp çağalan öldürüp Allah Taala eşdilýär şonu ýaldalar. Planyň öýüne giripdirler, aýalyny çağalaryny öldürüp öýüni talak edipdirler. Şonuň ýaly ýagdaý bolaýmasa adam öldürmeklik İslamda o da bir ullukan haramda diýdiňiz. Hazreti Ali kerramallahu wejh öňe aýdyp beripdik. Geçirmlilik barada wagt demedi, emma ýene de ýatlamaklikda fazilat bar. Öz nefsi üçin hiç açan adama degmendir, kafira bile degmendir. Ol bir aýdamyzda bir jihatda bir kafir bagtla başana salypdyr, öldürmeden o seni öldürjek. Şol wagt ýüzüne tüýküripdir Hazrat Ali kerramallahu wejh. Tüýkülügi süpüräde tuturyp uradyk goýurypdyr. Gören sahabalar ya Ali ön kafir diýip öldürjek bolup durdyň diýipdir. O ýüzüne tüýkürdi beter öldürmellämi diýse, men ilki kafir diýip Allah rızasy üçin öldürjek bolup durdum diýipdir. Emma ýüzüme tüýküreni şahly gaharym belli diýipdir. Şahly gaharym üçin öz hususy gaharym üçin diýipdir. Hiç bir adam hatta kafir bile öldürmen diýip goýurdum diýipdir. Allah rızasy üçin ýitenden soň kafir bile barmaň diýirmendir Hazrat Ali kerramallahu wejh. Şoň üçin edýjemem şu aýdylanlara amal etmeklik her birimizden nesip eýlesin. Hudaýym şu 10 tane uluguna giden ehli ümmeti Muhammedin öz aman saklasın. Cennetten racim edilip kovulan şeytanın şerrinden ve insan ve cin şeytanların şerrinden şeytanın diyenini edip adamları da haramlığa tavsiye ediyen, adamları da haramlığa çağırayan insan ve cin şeytanların hemmetinin şerrinden ehli ümmeti Muhammedinin adından Allah'a sığınıyat. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Allahümme enni a'udhu bike min şerri nefsi. Allahümme teqabbel minna enneke entes semi'ud du'a. Allahümme erham cemi'a ümmet Muhammedi ya Rahimu ya Rahman. Allahümme sallallahu aleyhi ve Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn bi rahmetik. Allah.